Gepliyer Adatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 20-nji noýabry hepdeniň duşanbe güni eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gödel Hudaýberdi we tanışýaryn. Ortaýyň Daşary işleri ministri Sergey Lavrowyň 20-nji noýabrda Bakuda Azerbaýjanyň Daşary işleri ministri Elmar Mamedýarow bilen gepleşikleriniň iki taraply gatnaşyklary we Dagly Garabagdaky konflikte gönükdirilýänligi habar berildi. Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew bilen duşan Lavrowyň günüň dowamında Yerewana sapar edip Ermenistanyň prezidenti we Daşary işleri ministri bilen gepleşik geçirjegi habar berildi. Ortaýyň baş diplomaty Lavrowyň Bakuwa we Yerewana edýän sapary ortaýyň Azerbaýjan we Ermenistan bilen diplomatik gatnaşyklarynyň düýbüniň tutulmagynyň 25-nji ýyl dönümine gabat gelýär. Esasan Ermeni ilatly Dagly Garabag 1988-1994-nji ýyllaryň aralygyndaky uruşyň dowamında Azerbaýjandan gararsızlygyny ýylan edipdi. Şol uruşyň netijesinde 30 000 çemet adamyň wepat bolandygy we ýüzlerçe miň adamyň yaralananlygy aýdylýar. Halkara araçylygynda we Ýewropada hopsuzlyk hem hyzmatdaşlyk guramatynyň Minsk topory diýilip adlandyrylýan mexanizminiň gatnaşmagynda meseleni çözmek boýunça amalaşyrylan tagallalar şowsuzlygy uçurapdy. Azerbaýjanyň prezidenti Aliýew 19-njy noýabrda Lavrow bilen geçiren duşugynda Dagly Garabag konfliktini çözmek meselesine öz ýurdunyň ören gyzyklanýanlygyny bellädi. Ukrainanyň Odessa regionunyň öňkü gubernatory Mikhail Saakashvili Kiýewde geçirilen ýörüşlerde eden çykyşynda Ukrainanyň täze hökümetini döretmäge we ýurduň täze premier ministri bolmagy taýýardygyny aýtdy. 19-njy noýabrda parlamentiň binasynyň öňünde bolan protest aksiýasyna birnäçe ýüz adam gatnaşdy. Men bu prosesi siz bilen bilelikde amalaşdyrmaga we gerek bolsa bu hökümete ýol başçy bolmagy taýýar diýip Saakashvili aýtdy. Hökümete garşy çykyş edýän protestçiler 17-nji oktýabrda ýurdun parlamenti Verhovnaya Radanyň binasynyň öňünde çadyr gurup ornaşdylar. Olar parlament agdalarynyň eldegirilmezlik hukugynyň ýatyrylmagyna, korrupsiýa garşy suwdyň döredilmegine, saýlaw kanunlaryna goşmaçylaryň giridilmegine we prezidenti impeachment bildirmegine çagyrýarlar. Protestler prezident Petro Poroshenkonyň özalky ýarany Mikhail Saakashviliň çagyryşlary bilen başlanypdy. Soň demonstrasiýalara Ukrainanyň opozisiýon liderleri goşuldy. Israil'in hökümet agdasy, Israil'in Iran bilen bagly özara aladalanmalary bilen baglylykda Saudi Arabistany hem beýle Arap ýurtlary bilen gizlin aragatnaşyk edenligini ma'lum etdi. Ilkinji ýerde gizlin alalaşyklar ýurdun ýokary derejeli resmisi tarapyndan boýun alynýar. Israil'in energiýa ministri Yuval Steinitz 19-njy noýabrda Israil'in goşun radiosuna beren interwýusunda agdalan kontaktlaryň häsiýetini anyklaşdyrmady. Biziň ençeme musulman we Arap ýurdu bilen belli bir derejede gizlin aragatnaşyk bar we köplenç biz çekinmeýän tarap bolup durýar diýip Israil resmi aýtdy. Israil'in premier ministri Benjamin Netanyahu'nyň edarasy bu kommentari bilen bagly sowala diýsine jogap bermedi. Saud hökümeti hem Steinitz'in çykyşyny kommentirlemedi. Israil we Saudi Arabistany Iranyň ýakyn gündogorda öz howpsuzlygyna esasy hökm hökmünde garaýarlar. Resmiler Pakistanyň gün ortasynda keçi awtobusyň we kömür ýüklenen ýük ulagynyň çaknaşmagy zerarly adynan 20 adamyň wepat bolanlygyny we 6 adamyň yaralananlygyny habar berdiler. Yerli polisiýa ofiseri Rahmatullah Solangiň Azat Ýewropa Adatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Sindh vilayatynyň Karpur etrawynda 20-nji noýabrda bolan bu ýol helakçylygyna güýçli duman sebäp bolupdyr. Pakistanda ýol hadiseleri ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Olaryň teknik näzarlyklary sürüjüleriň howpsuzlyk talaplaryny ätkirmeýänligi sebäpli ýylda 5000-den gowrak adam helak bolýar diýilip hökümetiň statistika maglumatlarynda aýdylýar. Kazakstanda bir kanun nevi sowdasynda aýplanan onlarça adamyň suw diýişiniň dowam edýän wagtynda bir howpsuzlyk çäreleri berje edilýär. Suw edilýänleriň käbirine dini ekstremizm bilen hem bagly günah ýönkölýär. Polisiýa ýapyk kapylaryň aňyrsynda geçirilýän suw dinlenşiginiň 20-nji noýabrda başlanmagynyň öňü sirasynda Oktober regional suwdynyň binasynyň daşyny gabady. Derňewçiler suw edilýänleriň birnäçesiniň islamyň salafi akymyna uýýanlygyny aýdýarlar. Kazakistan salafilary ekstremist hata edýär. Prezident Nursultan Nazarbayewiň hökümeti 2016-njy ýylyň oktýabr aýynda salafizmi gadagan etmek boýunça çärelere başlady. Emma gadagançylyk girizmedi. Suw edilýänler 2016-njy ýylyň dekabr aýynda uly gowrumly howpsuzlyk operasiýalarynyň netijesinde tutsak edilipdi. Bu tutkaçlyk Oktoberniň suwdynyň iýun aýynda türmedäki ok atyşyga gatnaşykda aýplanan 29 adamy uzak möhletli türme tutsaklygyna hökm etmeginden birnäçe gün ýyda süre amalaşyrylypdy. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldunuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günlüğü gepleşigimize başlaýarys. Eferde siz bilen men Sehra. Türkmen häkimetleri şahsy söwdegärlere kärennesine berilýän dukanlaryň aýlyk käreni we beýleki goşmaça töleglerini telim etse ýokurlandyrdy. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, geçen hepde Aglabasy ýarym ýer zeminlerde ýerleşýän dukanlary kärennesine alýan söwdegärlere 2018-nji ýyl üçin şertnamalaryny täzelemek barada görkezme berildi. Aşgabat şäher we etrap häkimlikleri tarapyndan berilen bu görkezmäniň netijesinde söwdegärler özleriniň käreni we beýleki tölegleriniň ýokurlandyrlandygyny bilip galdylar. Uzulky ýyllarda sewda etmek üçin kärendesini alynan ýeriň diňe ulanýan meýdanyna tölenýän ekeni. Inni şol jaýyň umumy meýdany, ýagny onuň hajathanasy, el ýuwlayan ýerleri, ýörelýän ýerleri hemmesi metr ölçünip, ählisi tölegledilipdir. Özüm şol tölegiň öňki ýaly 1 kvadrat metrini 12 teňe dälle 63 teňe bolanyny. Şol 63 teňäniň üstüne de ýene-de 20% endes, ýagny goşmaça gymmadyňam tölenmeligini aýdýarlar. Şeýlelikde her kvadrat metri tölenýän töleg ortaça 1 manada gulaýlaýar. Dip adynyň efirde agdalmadlygyny soran ýerli sinçi ýarym ýerde minlerde sewda satyk bilen meşgullanýan söwdegärleriň ençemesine salyglanyp gurrun berdi. Gurrun edilýän dukanlaryň käreni töleg bilen bir hatarda elektrik energiýasynyň, suwuň, lagym ulgamyndan peýdalanmak boýunça hyzmatlaryň tölegleri hem ýokurlandyryldy. Mundan ozal dukanlary kärennesine alan söwdegärler elektrik energiýasynyň her 100 kilowat-saat üçin 2 manat 30 teňe töläni bolsalar, indi bu töleg 7 manat 53 teňe çenli ýokurlandyryldy. Şeýlede söwdegärler suwuň 1 kubometri üçin ozal 50 teňe töläni bolsa, indi 55 teňe tölemeli bolýarlar. Bir aýda bir adam üçin lagym ulgamyndan peýdalanmak boýunça hyzmatlar öň 5 teňe bolsa, häzir bu töleg 40 teňe meçöründe diýilip kesitlenildi. Paýtagtyň ýarym ýerde minlerindäki söwdegärleriň käbirleri özleriniň söwdasynyň häzirem o diýen öwürlikli däldigini aýdyp, kärenne we beýleki tölegleriň ýokurlandyrylmagy netijesinde özleriniň ziýanyna işlemeli boljakdygyny, şol sebäpli häzirki wagt öz dukanlaryny ýygyna tapşyrmak barada oýlanýandyklaryny belliýärler. Her aýda iň azyndan 3000 kilowat-saat elektrik energiýasyny ulanýar. Şeýlelikde diňe togyň tölegi 200 manatdan amaşýar. Kärine ýeriň her 1 kvadrat metriniň tölegi 1 manatdan geçýär. Beýleki tölegleri aýdym oturmaýyn. Şeýlelikde häzirki wagt 2018-nji ýyl üçin dukanlary kärendesini almagy dowam etdirmekde ýaýdanýar. Sebäbi sewdadan geljek girdijiniň başgalarymyzy eklemege beýlede dursun. Dukanyň öz-özüni ödemegine hem yetip yetmejegini bilemizok. Dip adynyň efirde agdalmadlygyny soran paýtagtly söwdegär Azatlygyň ýerli çeşmesine gurrun berdi. Aşgabatyň şäher we etrap häkimlikleri şahsy söwdegärlere kärennesine berilýän dukanlaryň aýlyk käreni we beýleki goşmaça tölegleriniň ýokurlandyrylmagynyň sebäpleri barada häzirlikçe resmi düşündiriş bermeýärler. Bu mesele boýunça Azatlyk radiosyna hem goşmaça maglumat almak başartmady. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Mikrofon öňünde Maksat Ataýew. Hormatly dinleýijiler, häzir biz Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni 100 pan ýeriň ýazan synany siziň dikkatiňize ýetirýäris. Onda aýdylan pikirler awtoryň şahsy garaýşy bolup Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny şöklendirmeýär. Korrupsiýa garşy göreşmeýän antikorrupsiýa kampaniýalary, Merkezi Aziýa ýurtlarynyňky korrupsiýa garşy göreş kampaniýalaryny we olar boýunça alınıp barylýan deriňewler synlamak gaty gyzykly. Asliýetinde ol kampaniýalar ören seýrek ýagdaýda korrupsiýany aradan aýyrmaga çalyşýar.
Merkezi Aziýada korrupsiýa ören uly problemi bolup, ol ýerde häkimiýetler ýygy-ýygydan korrupsiýaga garşy täze görüşleri yglan edip durýarlar. Öz ýurtlaryndaky korrupsiýanyň esasy üzüni barada sorasan Gazak, Gyrgyz, Täjik, Türkmen we Özbek raýatlary asyrynlykda öz hökümetlerine barmak çommoldurlar. Hökümetiň agzalarynyň her neçe bolsa ählisiniň korrupsiýa baş goşýanlygy baradaky pikir Merkezi Aziýada giňden ýaýran. Eger de bu dogry bolsa, beýle diýildigi hökümetiň islenlik agzasynyň haçanly bolsa bir wagt korrupsiýa baş goşup bilýändigini alamatlandyrýar. Bu ýagdaý syýasy ýaranlyklaryň ähmiýetini hassa artyryp, öz üçin elitanyň arasynda birege garşy düýüplü görüşe sebäp bolýar. Bu ýagdaý näme üçin resmiýlerin we beýleki täsirli şahsiýetleriň korrupsiýa aýplamalary esasyna saklanýanlygy, tutsak edilýänligi ýa-da türmäge basylýanlyklary dogrusyna sorawlaryň döremegine getirýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow öz ýurduny soňky gede korrupsiýa garşy görüşi may aýynyň başlaryna yglan etdi. Şonu korrupsiýa garşy görüşi erkedip bilmezlikde aýplanyp baş prokuror Aman Murat Harliýew bilen birlikde 9 san regional we şäher prokurory wezipelerinden boşadyldy. Aradan bir hepde geçen soň olar korrupsiýa aýplamalary esasyna tutsak edildiler. Ýöne halk arasynda azatlyk diýilip tanalýan Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň türkmen ullugy Türkmen hökümetindäki şol sanly içeri işler ministrligindäki adamlardan Harliýewiň basylmagynyň başgaçarak sebäpleri barada habarly boldy. Türkmen häkimiýetleri azatlyk bilen söhbetdeş bolýan adamlary kösemäge meýilli bolan soň atlandyrylmazlyk şerti bilen gurrun beren şol çeşmeler Harliýewiň Türkmenistanda geçirilen Aziýa oýunlaryna telekeçilerden zerur serişdeleri toplap bilmänligi sebäpli işden boşadylandygyny aýtdylar. Käbir gurrundaşlar Harliýewiň Aşgabatyň soran puluny tapyp bilmänligini öňe süren bolsa, käbirleri onuň we beýleki prokurorlaryň şol ýygnalan puldan 15 million dollary ogurlajak bolanlaryny tutulandygyny aýtdylar. Hakykat näme bolaýanynda da Harliýewiň wezipeden boşadylmagy ýurdun baş prokuraturasyny we içeri işler ministrligine tutlugy badylygy berdi. Onlarça adam iýeleýän wezipesinden boşadyldy. Iýun aýyna Berdimuhammedow ykdysady jinaýatlary garşy döwlet gullugynyň döredilýänligini yglan etdi. Yılların dowamında Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlary korrupsiýa garşy görüşýän gullukları döredip gelýärler. Ýöne Türkmenistan hiç açan beýle etmänni. Kişlok ovozy düýbi Washingtonda ýerleşen IHS Market adly barlyk kompaniýasynyň ýokary derejeli synçysy Alex Melikishvili'den Türkmenistanyň näme sebäpden korrupsiýa garşy görüş gullugyny zerurluk duýanlygy bilen gyzyklandy. Melikishvili munyň sebäbini mümkin bolan bir näçe faktorlar bilen düşündirdi. Beýleki bir näçe sebäpler bilen bir hatarda korrupsiýa garşy görüşmekde resmi mehanizmyň döredilmegi Türkmen hökümeti hamana korrupsiýa çynlygy çemeleşýär diýen pikiri döredýär diýip Melikishvili aýtdy. Diňe ykdysady jinaýatlary garşy görüşmekde döwlet derejesinde gullugyň döredilmegi türkmen resmiýlerine daşary ýurtly maýadarlar we halkara mali edaralary bilen gepleşiklerde daýanç nokady bolup hyzmat etmelidir. Bu bolsa Türkmenistanyň umumy investisiýa ukyplylygyna öňüň täsir etmelidir diýip Melikishvili aýtdy. Türkmenistany häzirki wagtda daşary ýurtly maýadarlar ören wajyp. Türkmenistanyň TV gaz baýlygy boýunça dünýäde 4-nji ýerde durýanlygyna garamazdan ýurtda 26 ýyllap dowam eden izolasiýonist, ýagny üzüňölük daşary syýasaty, adam hukuklarynyň kemsedilmegi, geň aldyrýan maliýe bolonçoklugy Türkmenistany daşary ýurtly maýadarlar üçin oňoýsuz ýurda öwürdi. Ýöne Melikishvili ykdysady jinaýatlary garşy döwlet gullugynyň döredilmeginiň has gysgaly sebäpleriniň bolmagynyň mümkinligini aýtdy. Bu gullugyň döwletiň barha ýuqaýan gapçygyny doldurmak maksady bilen ýokary derejeli döwlet resmiýlerini we telekeçileri sarstyryp filtrlemekde ulanylmagy mümkin diýip synçy belledi. Azatlyk we türkmen opozisiýa web-saytlary, ýagny Kronika Türkmenistan we Türkmenistanyň alternativ habarlar ýapyk binalarda we söwüş sunugaty boýunça Aziýa oýunlarynyň ozalky hepdeleriň dowamynda bolan şeýle filtrlemeler barada habarlary çap edipdiler. Harliýewiň syýasy taýdan syndyrylmagy we baş prokuraturanyň hemde içeri işler ministrliginiň ysgyndan düşürilmegi ýurtdaky barha azalýan girdici şeşmeleriniň uğrunda ministrlikleriň we agentlikleriň arasynda ahmal bolan görüşiň ähtimallyklary barada pikir berýär. Kişlok inniki makalada güýç we korrupsiýa barada Merkezi Aziýada şu wagtda çenli görülip eşdiren iň bir geň taň wakalary, ýagny Türkmenistanyň demir zenany Gurbanowy Atajanow baradaky gurrunlary siziň dikkatiňize ýetirer. Hormatly dinleýijiler, biz siziň dikkatiňizi Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni Bruce Panier'in ýazan synyny ýetirdik. Onun aýdylan pikirler awtoryň şahsy garaýşy bolup Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny şöhrelendirmeýär. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz.
Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň gazanylýan üstünlikleri beýan etmek üçin täze jurnal dörediler. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Goçmurat Muradow anyny güni geçirilen hökümet mejlisinde mali ykdysadiýet ulgamyna girýän idaralaryň işini kämilleşdirmek boýunça edilýän işler barada hasabat berdi. Döwlet eýetçiligindäki Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä, vice-premier durmuşa geçirilen toplumlaryň özgörtmeleriň maksatlary we wezipeleri barada düşündiriş işlerini geçirmek üçin görülýän çäreler barada hem gurrun beripdir. Bu gurda täze görülýän çäreleriň arasynda altyn asyryň ykdysadiýeti we Türkmenistanyň salgyt ulgamy jurnallarynyň binýadyny Maliýe we Ykdysadiýet Ministrliginiň täze neşrini döretmek hem teklip edilýär. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow täze neşri döretmek bilen bagly ähli meseleleri düýpli işlemegi tawşyrmak bilen ýurdy durmuş ykdysady taýdan özgörtmekde gazanylýan üstünlikleri giňden beýan etmegiň möhümdigini nykdady. Yerli synçylar prezidentiň üstünlikleri beýan etmek talaby netijesinde gazet jurnallaryň propaganda guralyna öwrülendigini, adamlaryň olarda okumaga zat görmeýändigini, şu sebäpden mejbur abunaçylaryň saklanyp galýandygyny aýdýarlar. Emma muňa garamazdan Berdimuhammedow öz aýdýan üstünliklerini yeterlik beýan etmezlikde aýplap, milli metbuaty hususan milli telewizionyanyň işini ýygyderli tanqid edýär. Jogapkar ýollaşylary käýinç berýär. Olary ýygy-ýygydan täzelep durýar. Mysal üçin Türkmenistanyň Medeniýet ministri Gülşat Urazmuhammedowa 15-nji maýda ministr bellenenine 3 aýym bolmanka wezipesinden boşadyldy. Ol synçylaryň hasaplamalarına görä, soňky 25 ýylda ýygy-ýygydan kadir çalyşygyny geçirýän Türkmen hökümetiniň düzümini şu wagtça çenli iň az wagt saklanan emeldar boldy. Berdimuhammedow geçen ýylyň aýagyna wezipe borçlaryny göwnüja ýerine ýetirmän, teleýaýlymlarda bayramçylyk konsertleriniň talaba laýyk görkezilmegini üpçün etmeýänligi üçin vice-premier Gülşat Mämmedowa, Medeniýet ministri Amanyelli Garajaýew hem-de teleradio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň başlygy Maksat Altaýew käýinç yglan etdi. Gülşat Mämmedowa hökümet täzeden düzülenini, vice-premierligini hem ýitirdi we onuň ornuny Garajaýew vice-premier bellendi. Gülşat Mämmedowa vice-premierligi 2016-njy ýylyň aprelinde Maýsa Ýazmuhammedowanyň ýerine bellenipdi. Resmi habara görä, Ýazmuhammedowa ýurtda gurulan medeniýet desgalarynyň köpsüniň boş duranlygy, ýurtda gazanylan üstünlikleriň örän yaramaz beýan edilýänligi sebäpli wezipesinden boşadylypdy. Türkmenistanyň metbuat azatlygy ýok we yerli synçylar döwlet eýetçiligine çap edilýän neşirleriň ählisiniň Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy tarapyndan taýýarlanylýan şol bir habarlary göçürip çap edýändigini, şeýlede bu habarlaryň efir arkaly halka ýetirilýändigini aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gaderli dinleýijiler, Azatlyk radiosi Türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik döretmek maksady bilen hormatly arkadagy atly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasynda siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulgamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Aşgabatyň jemgyýetçilik transport serişdelerinde täze girdilen kartly töleg düzgüniniň vilayetlerden paýtagta sapar edýän türkmenistanlary käbir kynçylyklary döredýändigi barada habar berilýär. Azatlygyň yerli çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, şuňlar awtobus sürüjileri ýürüýte kartlar arkaly tölegleri amala aşyrmadyk aşgabatlylara, şeýle-de vilayetlerden gelen ýolagçylara dessini 50 manat möçberinde pul jerimesini ýazýarlar.
Paýtagtyň awtobuslaryna minönümde 50 teňe tölegini berjek boldum. Ýöne awtobus sürüjisi plastik kart bolmasa nak tölek kabul etmeýänligini aýdyp maňa 50 manat möçberinde jerime ýazdy. Men özümiň welaýetden gelendigimi aýtsamam, meni diňlemedi, üstesine de meni awtobusdan düşürdi. Diýip adynyň efirde agdalmadlygyny soran marly 30 ýaşlaryna kydenan Azatlygyň yerli çeşmesine gurrun berdi. Ýatlap geçsek şu ýylyň 1 noýabryndan başlap Aşgabatyň jemgyýetçilik transport serişdelerinde bir şu tölegler 30 teňeden 50 teňe ýokarlandyryldy. Munyň bilen birlikde paýtagtda bu tölegleri nagt däl görnüşde, ýagny diňe plastik kartlar arkaly amala aşyrmak düzgüni hem girdildi. Marly Denanyň sözlerine görä paýtagtda jemgyýetçilik transport töleglerini kartlar arkaly amala aşyrmak düzgünine geçirilendig barada vilayet gazetlerinde hiç ýyly bildiriş çap edilmedi. Şeýle-de vilayetlerden Aşgabada gezelenje gelýän adamlaryň hem bu kartlary satyn almalydygy barada telewiziýada da ilat köpçüligine maglumat berilmedi. Vilayetlerden paýtagta gelýän adamlaryň köpüsi bu täze düzgün barada hiç zat bilmeýärler. Şol sebäpli awtobus sürüjileri tölegleri kartlar arkaly amala aşyrmadyk adamlaryň tas ählisine jerime salýarlar. Ýoksam ýolukçylar özleriniň bir salam ozal beýleki vilayetlerden gelendigi hakyndaky otly biletini ýa-da pasportda ýazga duran ýerini hem görkezýärler. Ýöne awtobus sürüjileri bularyň hiçsini diňlemeýärler. Diýip Marly Denan belledi. Galy berse dol gurrun edilen kartlaryň paýtagtyň poçta we bank bölümlerinde satylýandygyny, Aşgabatyň otly wagzalynda bolsa şeýle idaralaryň ofis jaýlarynyň ýokdugyny sözüniň üstüne goşdy. Paýtagtyň otly wagzalynda plastik kartlary satýan poçta we bank bölümleri ýok. Ondan vilayetden gelen adamlar paýtagtyň dürli sebitlerinde ýerleşýän bu bölümlere baryp kartlary satyn almak üçin transport serişdesinden peýdalanmaly. Muny nädip amala aşyrmaly? Galy bersede poçta we bank bölümleri adatça ýerden sagat 8 bilen giýişlik sagat 6 aralygynda işleýär. Olaryň öýlän ara kesmesinde 1,5 sagat çemesi ýapyk bolýandygyny aýdybam oturmaýyn. Şeýlelikde bu edaralar ýapyk wagty, ýagny ir säher ýa-da giýişlik sagat 6-dan soň Aşgabada gelen ýolukçylar näme etmeli? Olar kartlary nereden satyn almaly? Ertesi güni bu edaralar açylýança wagzalda oturmalymy? Täze düzgün girizip bilinär ýöne ilki bilen ýurt raýatlarynyň bu düzgüni amal etmek üçin şert döredilmeli, soňra ony ýola goýmaly. Diýip Marly Denan aýdýar. Ýeri gelenine bellese gurrun edilýän kartlar 5 manatdan satylyp pensionerlaryň bu kartlar arkaly bir aýlyk ýol petegi 1 manada, mekdep okuwçylaryň we studentleriňki 2 manada barabardyr. Adaty raýatlar her gedeginde öz kartlaryna 20 manat möçberinde pul serişdesini salyp bilýärler we olaryň bir gedeklik ýol petegi 50 teňe möçberinde diýilip kesitlenilýär. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri 1 noýabrdan başlap Aşgabatyň jemgyýetçilik transport gatnawlarynda raýatlaryň tölegleri diňe kartlar arkaly amala aşyrylmalydygyny, muny berja etmedikleri pul jerimesiniň salynjakdygyny tekrarlasalar-da bu täze düzgünüň vilayetlerden paýtagta gelýän türkmenstanlara ýetirýän täsirleri barada häzirlikçe mesele gozgaman gelýärler. Kaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adna Klasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepler Azatlyk radiosu. Efirde habarlar gündeligi bilen men Şaýmyrdan Gulmurady kabuldan. Awganistanda çağalaryň hak hukuklarynyň aýagasty bolýandygyny Awganistanyň sosial üçinçilik ministerligi hem tasdikleýär. 3 millionddan urak çağanyň mekteplerde bilim almaktan mahrum galýandyklaryny Awganistanyň Magarip ministerligi bildirýär. Awganistanda insan hukuklarynyň goragy boýunça özbaşda komissiýa atly uramanyň eradan hasabatynda 1 milliona goly Awgan çağalarynyň agyr işlerde işledilýändigi habar berilýär. Awgan türkmenleriniň arasynda da çağa zähmetinden peýdalanylýar. Türkmen çağalarynyň belli bölegi mekteplerde tälim almaktan mahrum galýar. Hususan türkmenler öz gyýy çağalaryny mekteplerde okatmaýar. Rabiga 3-nji sınıfçely mektepde bilim alypdyr. Ondan soňra ony atasy mektebe uğratmandyr. Gittim 3-nji sınıfçely okydym. Inem masa gitdiýär, ýene atam masa gitme ýalaňa gara üýüň işine taldy okydýar. Atam goýan ýok, gyýlar diýär, şaka okyp näme boldy diýär.
Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan welaýatynyň Çağallar bagynyň başlygy Hanym Zaleyhanyň aýdysyça türkmenler çağa terbiyesine kän üns bermeýär. Türkmenlerimiz uns beren ýoklar, çağa nähil terbiýe edilýär. Bizden türkmenlerimiz okudan uzakrak. Bizden türkmenlerimiz hiç bir düşünen ýoklar. Çağasynyň terbiyesi üçin Umidatly hususy Çağallar bagynyň müdiri Hamidulla türkmenleriň Çağallar bagyna öz çağallaryny yerleşdirmeýändigini aýdýar. Hususy çağalar urunda çağalar bagy kurulan Umid dep at goýduk. Türkmenler çağalaryny getirýär, ýöne böyle halklarça gatnaşy azyrak. Biz şoň üçin öz ýaşlarymyzdan haýyş etdik. Biziň şol çağalar bagymyza gelmegine umid etýär. Geljek döwürlerde türkmenleriň gatnaşmagyna umid baglýar. Abdulhalil'in aýdyşyna garanda ony daýlary taýaklap işledýär. Bir nur düşünýände golaşarym. Fadan izne galysyň diýip. Bunda ekranlar detektivler onu götür. Hiletmeli. İşe salýarlar. Faktan ýygdyrdy. Pul berende ondan bermedi. Kıyın ýagdaýlary baştan geçirýän bolsa-da türkmenleriň öz çağalaryna gidaýçylyk etdirmeýändigini Abdulgany Çerkez aýtdy. Hudaýa şükür türkmenler doglanlaryny meýdana goýup bazarda barşylar bir başup tapyp geliň diýip öýdenýoklar. Ýa-ondan ýanyny gyzy bolsa üýünde halda okutýarlar. Oglan bolsa da ýany diýkançylyk bilen. Ony ýany bir el serip türkmen oglanlary göremiz ýok bazarda. Gaçyçylyga öwrenen türkmen halky. Türkmen iqtisady pes bolsa da gözüniň ýaşyny aktyrar baryp halkyna elegmes, haýrat ber diýip gedaýçylyk etmez. Türkmen çağalarynyň işlemege mejbur bolýandygyny Lukman Aýşe Oýgun gurrun berdi. Türkmenleriň arasynda çağalarym işledilýär. Gy çağalara halda okudylýar. Ýaş oglanlarym işledilýär. Şöyle gynçylyk türkmenleriň içinde bar. Ýoksul maşgalalaryň öz çağalaryna halda okutýandygyny Awganystanyň öňki sosial üçinçilik ministri Nur Muhammed Garkyn aýdýar. Hiç bir ýere nany ýok, maşgalalar bar. Misal geliri ýok. Ular mejbur çağalaryny işe gönderseler-de. Türkmenler halda okutýarlar. Bular halda okumak bilen ýene aýny wagtda mektebe gitmek mümkinçiligi barmy ýokmy? Çağalara öz okuwlaryny dowam berdiler ýani. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepliyar Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dewam etdirýäris. Ukrainanyň Odessa regionunyň öňkü gubernatory Mikhail Saakashvili Kievde geçirilýän protestlerde eden çykyşyna özüniň Ukrainanyň täze hökümetini kurmaga we ýurduň premier ministeri bolmaga taýýardygyny aýtdy. Saakashvili 19 noýabrda parlamentiň binasynyň öňünde protestçiler tarapyndan kurulan çadır şäherçesine ýygnanan adamlara Ukraina täze hökümetiň kurulmagyna mätäçlik çekýär. Men bu prosese siz bilen birlikde başlatan etmege we gerek bolan halatyna bu hökümete ýol başy bolmaga taýýar diýdi. Hökümete garşy protestçiler 17 oktýabrda ýurduň parlamenti Verhovnaya Radanyň binasynyň öňünde çadır şäherçesini kurdular. Olar parlamentçileriň eldegirilmelik hukugynyň ýatyrylmagyny, korrupsiýa garşy görüş üçin bir kaziýetiň döredilmegini, saýlaw kanunlaryna düzelişleriň giýirilmegini, şeýle hem prezidenti impeach etmege mümkinçilik berýän kanunçylygy talep edýärler. Halky awal başda protestlere çağıran prezident Petro Poroshenko'nun ozalky ýarany Mikhail Saakashvili bolupdy. Ýöne soňra demonstrasiýalara Ukrainanyň opozisiýon liderleri de goşuldylar. Täze güýçler hereketi asly opozisiýon partiýa ýolbaşçylyk edýän Saakashvili protestçilere häkimiýetler olaryň talaplaryny ýerine ýetirmän halatyna 3-nji dekabrdan başlap Poroshenko şeýle hem beýleki liderlere garşy halk impeachmentine başlamagy maslahat berdi. 3-nji dekabr halk impeachmentiniň başlanan güni bolar. 3-nji dekabrdan berde biz başlan işlerimizi dewam etdireriz. 3-nji dekabr biziň hemmämiz üçin belli gün bolar. Gelin guramaçylyk işlerini alyp baralyň. Men adamlary parahatçylykly ýygnamak üçin tutuş ýurda aýlanaýyn diýip Saakashvili aýtdy. Saakashvili 2004-nji ýyldan 2013-nji ýyla çelli Gürjistanyň prezidenti bolup işledi. Gürjistanyň oňa häkimet başyndan aýrylandan soň
soňra döwlet agdarlyşygyny gurnamaga synanyşmakda günä bildirilýär. Ýöne Saakashvili bu aýplamalary reddetýär. 2015-nji ýylda Poroshenko Saakashvilini Odessa regionunyň gubernatory edip belledi. Ol hem bu wezipe gelmek üçin Gürjistanyň raýatlygyndan çykdy. 2016-njy ýylda Saakashvili Poroshenkonyň ýaranlarynyň özüniň reforma barada etýän tagallalaryny bökdeýändigine aýdyp gubernatorluk wezipesinden çekildi. 2017-nji ýylyň iýulynda Poroshenko ony Ukraina raýatlygyndan çykardy. Saakashvili şondan soňra watansyz şahsyýet hökmüne ýurdy terk etdi de 10-njy sentýabrda häkimetlere boýnagman tarapdarlarynyň goldawy bilen Polşadan Ukraina girdi. Ol siyasi işlerini dewam etdirmegi wada edip adamlary protestlere çağırdy. Poroshenko protestleri gurnaýanlaryň hakyky maksady Ukrainany durnuklaşdyrmak diýer. Ýurdun baş prokurory Yuriy Lutsenko hem Saakashvili bilen onuň tarapdarlaryny taşary ýurtlardan maliýeleşdirilen döwlet agdarlyşygyny planlaşdyrýanlykda aýplaýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.